Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhen nasu ubudu. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ey insanlar Rabbinize ibadet edin buyuruyor. İbadet etmek göräýme kyn ýalydyr. Emma onuň manysyny düşünen ýagdaýynda ol senin kalbyňa şeýle bir giňlik salar, şeýle bir ýeňil bolup görünür. Asyl muny söz bilen beýan edip bolmaz. Çünkü ibadet edýän kişi namazda durka eşhedü en la ilahe illallah diýýär. Ýagny Allah'tan başka yaradıcı halyk, ondan başka rezzak, rızık berýän ýokdur. Ziyan ve peýda onuň elindedir. Ol hakimdir, biderek iş etmez. Ol rahimdir, hayır ahsany boldur. Merhemeti soňsuzdur diýýändigine düşünýär. Muňa bütün durku bilen ananýar. Şu sebäple de her bir zat onuň üçin rahmet kapysyny öwürlýär. Ol diledowa bilen şol dergaha ýönelýär. Hawa ol her bir zadyň Rabbiniň emrine tabiindigini görýär. Ol hem Rabbine sığınýar. Oňa bil baglaýar. Her bir bela we terýeň geçer. İman onda aňyr baş anamy döretýär. Diýmek, her bir hayırlı amalda bolşýaly, edermenliğin hem gözbaşı imandır, ibadatdır. Şeýle hem her bir erbet amalda bolşýaly da bir gayratlygyň hem gözbaşı dalaletdir, günahlardır, erbetliklerdir, azgınlıktır. İnsan ummatsız kän zada mätäşdir. Şoň bilen birlikde de mätäşliklerini ýerine ýetirip biljek mümkinçiligi bolmaýan bir garypdyr. Hem soňsuz, tükeneksiz düşmanlara ve belaveterlere duçardır. Şoň bilen birlikde de şeýle güýçsiz, ejizdir. Onuň bolonja güýji, kuwaty, barlygy, mümkinçiligi eliniň ýetýän ýerine çenlidir. Ýagny olaryň çägi hyýalynyň we göz ýetiminiň meýdany ýaly giňişlige ýaýlyp gidýär. Anha şunuň ýaly ejiz, garyp, biçara insanyň ruhuna Allaha ibadet etmegiň, Allaha bil baglamagyň, tevhid inancyna gulluk etmegiň we oňa boyun bolmagyň nähili ummatsyz ruhy giýirdeýi gazandyrýandygyna, bagtyarlykdygyna, esretdigine, nygmatdygyna gözü bütünlüğü gapylmadyk kişiler görür, aň eder. Ýokarda agdalan hakikatlaryň gurruna edilýän ibadat ýoly ziyansyz olup, ol insany %99 göterim ebedi bagtyarlyga çykarýar. Tükeneksiz hazyna alyp barýar. Emma dinsizlik, azgynlyk, namazsızlyk ýolunyň bolsa, hiç ýyl behbetli tarapy bolman, %99 göterim madamalyk betbagçylyga, helakçylyga eltýär. Bu hakikatlary bu uğurda can çeken, zahmet çeken alimlerin, velilerin ve beýleki beýik insanlaryň şaýatlygy bilen hakikatlygyna şaýatlyk edip haber berip tasdiklanylýar. Diýmek, ahiretde bolşýaly şu dünýäniň hem bagtyarlygy ibadatdadyr. Allah esker bolmakdadyr. Onuň ýaly bolsa, biz hemişe elhamdülillahi ala taat ve tevfik. Yani bize namaz okap, bu hakikat yoluyla yürümeyi nesip eden Allah'a hamd olsun diýmeli ve Müslümanlığımıza şükretmeli.